Musulman doganymyň soragy şy, Ki toý etjek men diýipdir, bagşy çagyrjak diýýär. Dogrumy ýa dogry dälmi musulman doganlam? Dogry däl ýagny. Ýaňda gürrüňimde geçdi, käsi meseleler bolýar, Ijtihadi meseleler bolýar. Henefi mezhepde dogry, onda dogry däl. Onda dogry, munda dogry däl. Emma gyjakdyr, dutardyr, gitardyr, küle mýuzik-da, dans edilýär, her bir suratynda bolsun, şuň boýunça dört mezhep boýunça şu haram zat ýaly. Onuň munda aýatda-da geligil zat, aýaty Kuranda-da geligil gyjak, dutar, gitaryň haramlygy, hadysda-da geligil. Fukahalar aýdypdyrlar, Kurandan Sureýi Lukman Altynjy aýat, We minen-nasi, adamlardan bazylar bar, men ýeşteri ki satyn alýar lehwel hadisi, bolar-bolmaz gürrüňleri, liýudilla an sebilillah, Allahyň ýolundan gümrah etmeden üçinem diýýär Hudaý Tagala. Şol lehwel hadis, bolar-bolmaz gürrüňler näme ol? Pygamberimiz hadys bilen açyklapdyr, gyjakdyr, dutardyr, gitardyr, bütin şu zatlaryň hemmesini Pygamberimiz ta kyýamat çenli şoňa salyp goýupdyr. O hadysynda gelýär, Pygamberimiz aýdypdyr, Men geldim, diňe şi gyjak dutar gitary degmeden çürim diýýär. Näme bar onda? Pygamberimiz diýýär, Al-gina, gyjak, dutar, gitar, ýunbitun nifak, ýürekde munafykçylyk döretýär. Ýürekde ikilik döretýär. Näme döretýär ýa Resulallah? Kema ýunbitu al-ma'u az-zar. Suw oty gögertşi ýalak, mýuzik-da, gyjak dutar-da adamyň ýüreginde ikilik döretýär Hudaýa, şerigata, munafykçylyk döretýär diýipdir. Ýöne bu biziň musulmançylygymyz näce bolugny? Dükdere barýaň, bir gaş, bir gaş igne berýär, şeş-şeýle, şeş-şeýle derman berýär, bokurdagyňdan-da geçmesi kyn. Bölek-bölek edip atmaly-ow. Näme diýip dükder beýdipdir diýmeýäs, aý dükder aga aýdypdyr-da diýip dur. Emma pygamberimiz aýdypdyr diýende, aý o näme diýip, Näce bolýa bi? Şoň pygamberligine imanyň bolsa, şoň aýdan kebi hak. Kuranda gorkuzypdyr Allah Taala näme diýýär oda? Felýahzerillezine yuhalifune an emrihi Felýahzerillezine pes gorksun ol adamlar, ol zenanalar ike yuhalifune an emrihi pygamberiň aýdan dessuryna ters gitýärler, olar gorksunlar, en tusibahum fitnetun ki başlaryna bela geler diýýär Hudaý Taala. Ondan şo-da Alladan gorkup, bu zatlary aýyrmaly. Hä, elbetde bir zat bar. Şahyr çagyr, gyjaksyz, dutarsyz, awadallap goşgy okap bersin, heňilläp goşgy okap bersin, bularda hiç bir aýyp ýok. Emma gapdaldan gyjak, dutar, gitar getirmeli däl ýöne.